ýaryşa goşulyp, olar Türkmenistanyň nebitgaz toplumynyň baýragyny almak ugrunda güýç synaşarlar. Birinji belgidäki Buýsanjym, Gelios hem-de Alada diýen atlaryň neslinden, ol Türkmenistanyň Içeri işler ministrligine degişli. Onuň seýsi üçünji derejeli seýis Öwezmyrat Ýalkabow, çapwary Aşyr Kakabaýew. Bu görýäňiz ikinji belgidäki Gyr bedew, Ýadygär hem-de Ýelponaň nesli. Ol hem Türkmenistanyň Içeri işler ministrligine degişli. Onuň hem seýsi üçünji derejeli seýis Öwezmyrat Ýalkabow, çapwary Döwran Berdimämmedow. Mähriban ildeşler, ine, synlaýşyňyz ýaly ikinji çapyşykda bäsleşjek atlar jemleşdiler. Jaň kakyldy. Ine, atlar ýola düşdüler. Ýol bolsun, oglanlar! Ine, 1600 metrlik menzil. Synlaýşyňyz ýaly ýuwaş-ýuwaşdan külterden ugrady. Buýsanjym, Gyr bedew, Hüýrmelek, Goňşuň ýaly atlar. Ine, häzir ýaşyň öňüni Gyr bedew çekip barýar. Ol-da çapgy ýodasynyň iç ýüzünden barýar. Elbetde, halkymyzda Aýlawda atym çykdym, toýda aty goşdum diýen ýaly ajaýyp sözler bar. Ine, şeýle ýagşy dilegler bilen hem mähriban ildeşler, ýaryşa goşulan atlaryň ýaryşda ýeňiş gazanmagyny tüýs ýürekden arzuw edip, ýeňjä sabyrsyzlyk bilen garaşalyň. Ine, bu ýaryşda atlaryň haýsyna ýeňiş ýaran bolarka, ine, diňleşiň, atlar häzir-ä biri-birinden o diýen uzakda däl.